Kıydılar, sizde hiç uton çaya yok mu? Uton çaya yok mu kıydılar? Utonunuz yok mu siz? Öz jorağınızın äri bilen süýüşmäňizde başga oglan gıtmy, gaplyşdymy? Doymaysın dostlarım. Bolýa onam geçdik. Öz ayal doğunuňyz ýollaşy bilen süýüşmek, o näme gerek? Öz ayallygyny, öz körekeniň bilen näle derlere näle bolar bu? Hiç men oşoňa düşünmedim. Sizin kelläňiz işleýän gyzlar. Bu hemme gyzlara değişdiler, gyzlar hemme arylmaň. Hasan bu ýagda 35-30 ýaşdan 40 ýaşaçandy käzetden ýaman köp bolýar. Bu ýagdaýa gaty üzüldüm.